آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وصدق رسوله النبي الكريم الأمين حسن يوسف دم عيسى يد بيضا داري حسن يوسف دم عيسى يد بيضا داري آنچه خوبان همه دارند و تو تنها داری دامنی نگاه تنگو گلی حسن تو بسیار گلچین تو از تنگی دامن گله دارد Ummaty Pygamber uýdy Kur'ana, Habibim nur saldy jümle jahana. Burak atyn münip çykdy asmana, Raf-raf münip arşa uçan günleri. Tamamy hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şeribi okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz, gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 172-lenji bahşy, 172-lenji silsilesi dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň dawatnama we walanamasy Bahreýniň padyşasy Munzir ibni Sawyga tarap. Sene ýetdilenji hijriniň ahyrlarynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem padyşalaryň adyna serdary mantykalaryň atlaryna Alaýda-alaýda ýeke-ýeke dawatnama iberdiler. Allah Tagalanyň dini yslamyň hüjjetini, risalat we nubuwatyň hüjjetini olaryň üstüne kaýym etdi. Kança padyşalarga iki mektubnama iberdi, kablan eşitdiňiz. We şolaryň içinde birisi Bahreýniň padyşasy Munzir ibni Sawi erdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öňki şekillerde bir mektubnama ýazyp, Hazreti Ula ibn al-Hadrami radiyallahu ta'ala anhunyň eline berdiler. Sen muny Bahreýniň padyşasy Munzir ibn Sawiga eltip teslim etgin. Hazreti Ula ibn Hadrami radıyallahu taala anhu özleri rivayet etýärler. Men Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň dawetnamasyny alyp Bahreýn diýen memlekete bardym. We onuň padyşasy Munzir ibn Sawyga mulakat etdim, duşdum. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň walanamasyny munuň eline teslim etmezden owal muňa Bir azrak teşwiky kelimatlar aýtdym diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň her bir sefiru namaýandasynyň adat-y şerifelerdi ki pygamberlerimiziň dini islamyň, Kuranyň şan-u şöwketini owal beýan edip, ondan soň pygamberlerimiziň mübarek dawetnamasyny ol padyşalaryň eline teslim etýär. Hazreti Ula ibn Hadrami radıyallahu taala anhu aýdýarlar ki, Meni wagty ki Munzir ibn Sawi padyşaýy Bahreýniň ýanyna alyp bardylar, oňa duşup mulakat etdim. Pygamberlerimiziň mektubnamasyny bermezden owal oňa birnäçe alpazlar bilen muhatap boldum diýýär. Men oňa owal aýtdym diýýär mutawajjih boluň. Eý Munzir ibn Sawi! Sen dünýä barada köp huşýar, zirek, çalak, danyşment, akyl adam diýdim diýýär. Dünýä barada. Amma ahyret barada hem sen Nadan we haru zelil bolmagyn diýdim diýe subhanallah diýip awaz berdi. Garaň mesela bir ýagşy taşwir. Sen dünýä barada köp danyşman, hüşýar, zirek, çalak adam sen. Padyşa bolup otyrsyň milletiň üstüne, hökümran bolup otyrsyň. Amma ahyret barada nadan, gapyl we haru zelil bolmagynyň diýdim diýip subhanallah diýip awazy bilen. We soň yzyndan aýtdym diýer ki, şul mejusiýet dini ki sen ihtiýar eden, mejusiýet dine. Gerçi özüň arap bolup durup, mejusiýet ateşperest dini ki sen ihtiýar eden, tamamy dinleriň içinde betterin we pesterin din diýdim diýip Allahu Ekber diýip awaz eden. Bu dini mejusiýet we ateşperestlikde ne araplaryňky şekilli şerafatu, ikramu, fasahatu, balagat bar. Ne ýahudu nasaraňky şekilde kitabu, ylym bar, hiç haýsy hem ýok. Bul dini mejusiýet we ateşperestlikde bul mezhebiň eýeleri ol aýallar bilen nika etýär ki, onuň adyny tutsaň adam şerm etýär. Ateşperestler dogany bilen, enesi bilen nika etmeklik olaryň mezhebinde ateşperestlik mezheplikde, mejusi mezhepde olaryň ortasynda rowaç eken munuň özi. Ol aýallar bilen bular nika etýär ki, onuň adyny tutsa adam şerm etýär, haýa etýär. Şu rakam dini bir adam özüne intihap edip bolarmy diýdim diýýär. We şu rakam murdar zatlary iýýärler ki, Selimut tabiat adam ondan nefret edýär diýdim diýýär. Subhanallah diýip awazy belent. Ol ateşperest diniň mazammatyny beýan etdim diýýär. We bular şunça nadan we biakyl bul mejusiler ateşperestler ol otda perestlik we ibadet etýärler ki kyýamatda şol kyýamatda şol ot bulary köýdürip iýip bularga bir başyna bela bolmaly azap bolmaly diýdim diýýär. Ana şu rakam oda bularyň özi Nadanlykdan we jehalatdan ybadat etýärler. Hop, pikirlen diýdim diýýär. Eý Munzir, hop, gawur etginiň, pikir etginiň. Ol pygamber iki, ol şahsyýet iki tamamy ömründe bir mertebe onuň ýalan geplänini, kizbini hiç bir kowmy arap eşiden däl. Onuň nubuwwatu, risalatu, dinu mezhebinde näme şek bolar diýdim diýip subhanallah diýip awaz berdi. Ömrüniň içinde bir mertebe hem ýalan geplemedik bolsa, tamamy kowmuňa sadyk diýip aýtýan bolsa, sadakat tanýan bolsa, Onuň dininiň barhaklygynda hiç şek bolmaz diýdim diýip, Subhanallah diýip awazy bar. We ol zat-y mukaddes we babereketi ki, ol hiç pillasynda hyýanat eden däl merdimiň malyna, janyna, izzet we abruýyna, onuň diýanat we sadakatynda we onuň Eminliginde näme şek bolar diýdim diýip Subhanallah diýip awazy belent. Bu ol zaty ki, onuň özi hiç milletinde öz wadesine hylaf eden däl. Onuň gepiniň ätimadynda we bawusuklygynda näme şek bolar aýt özüň diýdim diýip. Bul aýtýar ki, wakyany ömründe ýalan geplemedik bolsa, ömründe hyýanat etmedik bolsa we ömründe onuň öz wadasyna hylaf etmedik bolsa, o rakam şahsyýetiň gepinde hiç bir ýalan-u, kizb-u, şek-u, taraddut bolmaýar diýip, Subhanallah diýip awazy boldy. Soň men aýtdym diýer. Eger şek bolmaýan bolsa, onda sen ýakynan bilgin ki biziň paýgamberimiz Muhammedi Mustafa Ahmedi Mujtaba sallallahu aleýhi we sellem ýakynan onuň özi bila şübha Allah Taalanyň bar Allah Taalanyň barhak paýgamberi we şu rakam paýgamberi ki şu rakam ýagşy ahlak, ýagşy amal, ýagşy afallara tarap hökm edýär. Hiç bir sahyby aklyň özi oňa ýaramaz diýip bilmeýär diýdim diýip Subhanallah diýip awaz berdi. We şu rakam zatlardan gaýtarýar ki hiç bir danyşmend sahyby akyl adamyň özi ony etmeli diýip aýdyp bilmeýär diýdim diýip Subhanallah diýip awaz berdi. Müjrimlerge onuň mezhebinde şu rakam jeza taýyn edilen müjrimlerge ki ol jezadan zyýat we kem bolsun diýip hiç bir danyşment we sahyby akyl adam aýdyp bilmeýär diýdim diýýär. Ana şu rakam bir sadykul wad, sadakatly, diýanatly, adalatly, berhak paýgamber tarapdan men namaýanda bolup, onuň walanama we dawatnamasyny saňa tarap alyp geldim diýdi diýýär. Subhanallah diýip awazy bilen. Munzir ibn Sawi wagty ki meniň bul alpazlarymy we bul nasihatlarymy eşidenden soň maňa hitap edip aýtdy diýe mutawajjih boluň. Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem wala namasyny munuň eline berdim. Bul muny okyp gördi. Soň maňa aýtdy diýer. Maňa aýtdy diýer ki, Men kança-ha wagtdan bäri şul dini mejusyýete gawr-u pikir etýärdim. Ol dini mejusyýeti fakat dünýä üçin tapdym, ahyrete munuň zerre barabar nefi ýok eken diýdi diýip, Subhanallah diýip awaz berdi. We sizleriň diniňiz, seniň aýtýan diniň, dini yslamy hem men halaça tahkyk edip ýörsem uzakdan we oňa nazar-u pikir edip ýörsem we ony tahkyk u tadkyk edip ýörsem we meniň özüm ony tahkyk edip hem dünýä we hem ahyretiň kamýaplygyna sebep tapdym diýip Subhanallah diýip awaz berdi. Sizleriň diniňiz dini islamda hem dünýäniň kamýaplygy bar eken we hem ahyretiň kamýaplygy bar eken diýip Subhanallah diýip. Bes maňa bul diniňizi kabul etmeklikden hiç bir many ýok diýdi diýip Subhanallah diýip awazy belent. Hiç bir many ýok. A, ol dini ki, ony kabul etmeklikde bul dünýäniň tamanna we arzuwlary, bul dünýäniň kamýaplyklary we ölenden soň rahat we kamýaplyk hasyl bolýan dini kabul etmeklikde mende näme şek we tereddüt bolar diýdi diýip Subhanallah diýip awazy belent. Men hala çenli ol adamga taajjub etýärdim ki, ol musulman bolýar dinini goýbaryp. Lekin seniň paýgamberiň mektubyny okyndan soň, seniň bul wakyýaty beýan edenden soň, dini islam barada tahkyk edenden soň, men indi ol adama taajjub etýärdim ki, ol dini islamy goýbaryp başga dinlere amal edip ýörse diýdi diýip subhanallah diýip awaz berdi. Şol jähetden maňa kelimany arza etgin, men musulman boljak we men pygamberiň mektubnamasyna jogap ýazyp seniň eliňe berjek diýipdi. Subhanallah diýip awazy belent. Soň bu şo ýerde musulman boldy, iman getirdi, kelime-i şehadeti okydy. Soň pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge şol mejlisde. Bularyň özi bir jogap ýazdyrdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mektubnamasynyň jogabynda mana şöyle diýip ýazdy. Amma ba'du ya Resulallah fa inni qara'tu kitabaka ala ahli al-Bahrayn faminhum man ahabba ahabba al-islam wa a'jabahu wa dakhala fihi wa minhum man karihahu wa bi ardi yahud wa majus fahdith li amran fahdith ilayya fi zalika amraka diýip ana şol muhtasar mektuby ýazdy danigim meniň elime berdi diýýär. We bol mektubyň manasy şulky mutawajjih boluň. Amma Hamdu, salatu, sanau sitaýyşdan soň, Ýa Resulallah, eý Allah Tagalanyň pygamberi Subhanallah diýiň bawajy bilen häli pygamberlerimizi gören ýok, iman getirýär, musulman bolýar, Ýa Resulallah diýip bularyň özi hitap edýär. Ýa Resulallah, fe inni qara'tu kitabaka, pes bişek men siziň Dawatnamaňyzy, mektubyňyzy okyp gördüm. We ony okydym, Ala ahlil Bahraýn, we ony memleketi Bahraýnyň ahyllerine hem ýetişdirdim, hemmesine okyp eşitdirdim. Feminhum men ahabba, olaryň bazylary mahbub gördüler dini islamny, we ajabahu, we dini islamny olaryň özi hoş gördüler, ýagşy gördüler, we dahala fihi, dini islama dahyl boldular diýip, Subhanallah diýip owazy bilen. Ve minhum men karihahu we ba'zy bedbagt şakylar dini islamy mekruh gördüler, oňa dahyl bolmadylar. We bi ardy ýahudun we mejusun we meniň serzeminimde ýahudylar hem sukunet edip otyr, mejusylar hem bar Bahreýnde. Pes maňa bir habar iberiň, fi zalika şul barada öz emriňizi iberiň ki, ýahudlar barada näme edeýin we mejuslar barada näme edeýin. We ol adamlar ki iman getirmedi, olar barada näme edeýin diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden meşweret sorap, Pygamberlerimize ol jogaby iberip goýberdi. Hazreti Ula ibn Hadrami radiyallahu taala anhu Munzir ibn Sawynyň jogabyny alyp Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem onuň jogabyny okyp görüp gaty hoş boldular. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Ula ibn Hadramynyň hakyna dua etdi. Munzir ibn Sawynyň hakyna dua etdi. Ondan soň ýene Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem oňa bir mektub ýazyp iberdi. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammedin Rasulillahi ilal Munzir ibn Sawi. Salamun aleýka. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Allah Taalanyň pygamberi sallallahu aleýhi we sellem tarapdan Munzir ibn Sawiga salamun aleýka saňa salamatlyk bolsun diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Saňa salamatlyk bolsun ki musulman bolduň, hoşnesip bolduň, kamyýap bolduň, dünýä we ahyratyň nejat u izzet u abroýuna sen eýe bolduň, saňa salamatlyk bolsun diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Fe inni ahmadullah allazi la ilaha illa huwa we eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bişek men hamdu sana u sitaýyş aýtýan Allah subhanahu we taalaga. Ol Allah ki, ondan başga mabudy barhak ýok we guwalyk berýän ki bişek Muhammed sallallahu aleýhi we sellem Allah'tanyň barhak paýgamberi. Amma ba'd fe inni azkuruka Allah azza we jella men Saňa ýat berýän Allah tebarek we taala seniň ýadyňa salýan Allah azza we jellanyň gudratyny, azamatyny, wahdaniýetini fe innehu men ýensah fe innema ýensahu li nefsihi her kimi ki gamharlyk etse we her kimi ki onuň özi din barada nesihat kabul etse onuň özi öz nefsine gamharlyk eden adam bolýar öz kamýaplygyna öz nejatyna sebep bolan adam bolýar Ve ennehu men yuti'a rusuli ve yettebi'a amrahum fekad ata'ani we bişek haýsy bir adam ki meniň namaýyndalarma itaat etse we meniň namaýyndalarma tabi bolup, a, musulman bolsa, şolaryň emrine tabi bolsa, fekad ata'ani ol adam maňa tabi bolan adam bolýar. Seniň imanyň kabul, seniň ihlasyň kabul ki meniň namaýyndama sen itaat etdiň, tabi bolduň, iman getirdiň. Ve men nasaha lehum fekad nasaha li, her kimi ki meniň namaýyndalaryma haýyr-halyk etse, maňa haýyr-halyk eden adam bolýar. Ve enne rusuli kad asnew aleýke haýran. Meniň namaýandalarym meniň ýanyma gelip, seniň taryf-u towsyplaryňy beýan etdi diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Seniň taryf-u towsyplaryňy beýan etdi. Wa inni kad şefa'tuka fi kawmika. Men seniň şefaatyňy seniň kowumlaryň barasynda kabul etýärin diýdi. Seniň kowumlaryň barasynda seniň şefaatyňy kabul etýärin. Fatruku lil muslimina ma aslamu aleyka wa afawtu an ahli zunub. Sen ol musulmanlary ki, olar musulman boldular, iman getirdiler, seniň dawatyňy kabul edip, olary barada seniň şefaatyňy kabul etýärin. Olaryň maly mahfuz, jany mahfuz, ýeri mahfuz, jaýy, daraýysy hemmesini öz jaýynda berkarar goýganyň we olarga hiç bir müşgil ýok, olardan difa etgeniň, olara hefazat etgeniň, olarga hemkarlyk etgeniň we olaryň günalary taşla gaça şirk eden, kufr eden, zulm eden Allah Tagala tarapdan maaf diýdi diýip subhanallah diýip awazy beren. We amma ol adamlar ki Olarynyň özi kafir boldular, müşrik boldular. We olarynyň özi seniň memleketiňde zindelik etýärler, mejusiler, ýahudiler. Olary imana tarap dawat bergeniň, eger dawaty kabul etmese, olaryň gerdenine jizýe goýganyňda, olardan jizýe alganyň diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu mektubnamada ýazdy diýýär. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ol mektubnamany iberdiler. Munzir ibn Sawyga ýetişenden soň, Munzir ibn Sawy tamamy ähli Bahreýnga, milleti Bahreýnga Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul mektubnamasyny okydy. Musulmanlar hoşbagt bolup we olarga Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muallimleri we olarga terbiýe berer ýanak, dini talimat berer ýanak namaýandalar iberdi. Olaryň musulmanlary Kamýap bolup, gül-gülzar bolup, haýru-bereket, ittihad-u-ittifaklyk bilen zindelik etdi, ta wagty ki, futuhatlar şo mantykalara gelip, futuhatlar-u Allatagalaň nusratlary gelip, fatah bolynçan, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tarapdan Munzir ibn Sawynyň özi kowmy-milletiň üstüne mukarrar edilen namaýandasy. Hulasa, ana bul padyşanyň özi pygamberlerimiziň dawat-u-walanamasyny kabul edip, musulman bolup, kowumlarynyňam bir kesir tädady kabul edip, olar hem musulman bolup, kamyýap boldular. We ýehudu, mejusiýeti ki, bul milletde, memleketde zünleri getirse, olar ki kabul etmäpdi, olaryň gerdenine jizýe goýlup, olar harlyk-u zillet bilen, olarynyň özi bul dünýäniň zündeligini pis alyp gitdiler. Ana bul te Munzir ibn Sawynyň wakyasy. We ýene sene sekizinji hijri şuru bolan tyllasynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Amman diýen memleketiň padyşasy ki onuň adyna Jeýfer diýerdi. Jeýfer ibni Jülendi. Jülendi kimiň öz Garryz milletinde öz perzendi Jeýferi öz jaýyna weliahd edip we muny öz jaýyna kaýmakam edip padyşa edip goýandy, özi garryp we zaýyf bolup galandy. We ol oglunyň muawini awwaly, onuň dogany Abd diýerdi, bul muawini bolýardy. We memleketiň Amman diýen mantykanyň memleketiň padyşasynyň ady Jeýferdi, we mawini Abd doganydy, bul ikisi Jülendi diýen şahsyýetiň perzendi bolýardy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularyň adyna mektubnama ýazdylar. We mektubnamada ýazdylar ki, Bismillahirrahmanirrahim, min Muhammed ibn Abdillahi we rasulihi ila Jeýfer we Abd ibneý Jülendi, salamun ala men ittaba'al huda. Bismillahirrahmanirrahim, Muhammed ibn Abdullah we Resuly Allah tarapdan Jeýfer we Abdyň adyna, ki ikisi hem Jülendiniň perzendi bolýar, salamatlyk bolsun ol adamga ki hidaýaty kabul etse. Amma ba'd, Bismillah we hamdu salatdan soň, Fa inni ad'ukuma bi di'aýatil islam, Sizler ikiňizi men dawat berýän islamyň dawaty bilen, aslima taslima, ikiňizem musulman boluň, ikiňizem salamat bolarsyňyz diýdi, Subhanallah diýiň owazy bilen. Fe inni Rasulullah, resmi şek men Allah Tagalanyň pygamberi bolýaryn, ilen nasi kaffa, tamamy Tamamy küreýi zemindäki ynsanlaryň hemmesiniň üstüne men Allah Tagalanyň pygamberi bolýan diýdi, Subhanallah diýiň owazy bilen. Ha. Liunzira men kana hayyan we yahiqqal kawlu alel kafirin, Men Allah Tagala tarapdan paýgamber bolup geldim, ta ki gorkuzarym ýanak, ol adamy ki, ol zinde bolsa, ba akyl bolsa, zi şuur bolsa, men ony Allah Tagalaň kahru gazabyndan bul dünýada, jahannamyndan ahyratda gorkuzmaklyk üçin geldim nezir bolup, we yahiqqal kawlu, we men geldim namaýanda bolup, ta ki Allah Tagalanyň Hüjjeti sabyt bolar ýene kapyrlaryň üstüne, her kim iki kapyrlykda berkarar galsa diýip söyledi. Wa annakuma in akrartuma bil islam wallaytukuma. Eger sizler ikiňiz hem islama ikrar etseňiz, musulman bolsaňyz, ikiňizi hem şul padyşalygyňyzda berkarar goýjak. Padyşalykdan sizleri bartaraf etjek däl. We eger Sizleriň özüňiz inkar etseňiz, eger sizler musulman bolmasaňyz, onda ankaryp sizleriň memleket paşalygyňyz, mülkiýetiňiz, saltanatyňyz zaýyl bolar diýdi Allahu Ekber diýen owazy bilen. Ha, we haýli tahillu bi sahatikuma Biziň atly leşgerlerimiz, sawarilerimiz sizleriň üstüňize barar, sizleri har-u zelil edip, sizlere şikest berip, sizleri tabah edip, islamyň baýragyny sizleriň üstüňize diklär diýdi. Subhanallah diýen owazy bar. Ha bir gün bolar ki biziň atly leşgerlerimiz sizleriň üstüňize barar diýdi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy. A, we siziň mantykalaryňyzy fath ederler, we sizleriň üstüňize olaryň özi, memleketiňiziň üstüne, we sizleriň öz üstleriňize olaryň özi galyp bolarlar diýdi. A, we zahir ederler, we tazharu bi nubuwwati ala mulkikuma, sizleriň mulkleriňize biziň nubuwwat we risalatymyzy olaryň özi galyp we zahir ederler diýdi. Subhanallah diýen owazy belent. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sene sekizinji hijri Zulkada aýynda Hazreti Amr ibn As radiyallahu anhu bir danyşmand, huşýar, mufakkir sahabasy munuň eline Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bu walanamany berdi. We aýtdy ki sen Şahy Omman Jaýfaru Abd bul ikisine we olaryň atasy Jülendi, ki onuň özi hem garry zaýyp bolup galan, hemmesine hem şul walanamany eltip ýetişdirginiň we okyp eşitdirginiň, meniň dawatymy olarga ýetişdirginiň diýip, Hezreti Amr ibn As razyýallahu taala anhuny ol walanamany berip, kasydu namaýanda edip iberip goýberdi. Hezreti Amr ibn As razyýallahu taala anhu Bularyň özi rowaýat etýärler ki, men walanamany alyp bardym diýýär. Adreslaryny sorap bil ahyra owwal bilen muawine men Abdga duşdum diýýär. Ki munuň özi paşanyň muawini bolýardy. Oňa duşdum gördüm ki onuň özi köp bir halim, hawsaleli, burdubar, ba ahlak adam eken diýýär. Soň men oňa hitap edip aýtdym ki, Eý Abd ibn Jülendi, men Allah'tanyň Resuly Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem tarapdan namaýanda we kasyt bolup, şonuň walanama we dawatnamasyny saňa alyp geldim diýdim diýer. Subhanallah diýen owazy belent. Soň Abdyň özi aýtdy ki, Men muawin diýdi. Men ketde reis we padyşa däl. Meniň doganym Jaýfaryň özi ol ketdeken padyşa, memleketiň eýesi ol. Şol jähetden walanamaňy meniň ýanymda munuň möhrüni bozmagynyň we munuň pakedini açmagynyň ta wagtyky onuň özi öz eli bilen açyp okyp görmese, amma men seni oňa ýetişdirer we mulakat etdirer, lekin ondan owal senden birnäçe sowallarym meniň bar diýdi. Abd ibn Jülendiniň özi Hazreti Amr ibn As razyýallahu ta'ala anhuga. Soň aýtdy ki, Hazreti Amr ibn As razyýallahu anhu aýtdylar ki, näme sowalyň bar bolsa, soragynyň menden, men jogap bermeklige hazir diýdi. Soň onuň özi aýtdy ki, Sen bizlere näme närsä tarap dawat berýärsiň? Haýsy şahsyýetiň dinine tarap dawat berýärsiň? Hazreti Amr ibn As razyýallahu anhu aýtdy ki, Men sizlere owwal bilen bir Allaha ybadat etmeklige wahdahu la şerik, onuň hiç bir şeriki ýok. Wahdahu la şerik bir zaty mukaddasy ba azamatu ba kudraty ki tamamy kainaty, tamamy salatin u padişah u wuzara u wukala, ýer we asman, arş-u kürsi, lewh-u kalam, tamamy kainaty. Halk eden gudratly ýegana Perwerdigarga tarap saňa dawat berýän diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ha. Wa saňa dawat berýän ki butparastligi goýganyň we şuňa guwalyk berginiň ki Hazreti Muhammedi Mustafa Ahmedi Mujtaba sallallahu aleyhi we sellem Allah Taalanyň berhak paýgamberi diýip ana Şoňa güwalyk bermekligiňe tarap Allany wahdehu la şerik, Muhammedur Resulullany berhak paýgamber, Kurany kitaby berhak, dini yslamy dini hak berhak tanymaklyga we kufru şirkden gaýtmaklyga saňa dawat berýän diýdi. Subhanallah diýiň baba. Soň ýaňky Abd ibn Jülendiniň özi aýtdy ki, Eý Amr, seniň ataň As diýdi. As şikestekän kowmuň moýsefid danyşmendi bolýa diýdi. Şol musulman boldumy diýdi. Şol musulman boldumy ki bizler şol ata-babalaryň ketde moýsefidleriň danyşmentleriň ýoluny takyp etýos. Aýa seniň ataň bir danyşmentdi, ol musulman boldumy diýdi. Soň Amr ibn As razyýallahu taala aýtdy ki, meniň atam garryp, zaýyf bolup, onuň özi Allahdan özi nesip etmän ekeni, dini islamyň özi her kime nesip bolmaýar, ta wagty ki Hudaý Taalanyň özi oňa towfik we hidaýat bermese, şol jihetden Meniň atama Allah nesip etmäpdir, onuň takdyrynda ýok eken, ol musulman bolup bilmedi, afsus etgin ki ata atamyň musulman bolman dünýadan gidendigine diýip şo diýdim diýýär, subhanallah diýip awaz berdi. Soň Amma maňa Allahdan özi fazl etdi, lutfu ihsan etdi. Meniň kalbymy we meniň dumagymy Islam barada, Kuran barada Allahdan özi açdy. Kim meni Allah Taala hoş nesip etdi, men musulman boldum diýip jogap berdim diýýär. Soň Ýaňky Abd ibn Jülendiniň özi sorady ki, Kança wagt boldy seniň musulman bolanyňa? Men aýtdym diýer ki, Köp wagt bolany ýok, men hem şu garyp müddetde musulman boldum, iman getirdim diýip jogap berdim diýer. Ha, soň Ýaňky Abd ibn Jülendiniň özi sorady ki, sen nirde musulman bolduň? Özüň haýsy ýerde musulman bolduň? Men aýtdym diýer ki, men Habeşä barypdym. Habeşada Nejjaşi padyşanyň özi musulman boldy we onuň tamamy batarykalary, ulama we danyşmentleri musulman boldy we şu rakam bir ketdeken danyşment padyşanyň musulman bolandan mutaassir bolup we ol bataryka we ol ulama we ruhanyýunlaryň musulman bolandan mutaassir bolup men musulman boldum diýdim diýip subhanallah diýip owazy belent. Soň Abd ibn Jülendiniň özi sorady ki, Aýa Nejjaşy musulman boldumy? Nejjaşy musulman bolandan soň onuň padyşalygy taý-u tagty näme boldy? Amr ibn As aýtdy ki, Beli, ol padyşa boldy. Padyşa bolandan soň hasaby sabyk, onuň özi musulman boldy, musulman bolandan soň öňki tertipde padyşalygynda berkarar boldy, milletiniňem ekserisi we umumysy musulman boldy we oňa paýraw tabedar boldular, kamýap boldy diýdim diýýär. Soň Abd ibn Jülendiniň özi sorady ki, Aýa olaryň asakyfa ulamalary, ruhanyýunlary we Kitaby bilýän, Tawraty bilýän we Injili bilýän danyşmentleri hem musulman boldumy? Men aýtdym diýip, beli Habaşanyň olarynyň ekserisi musulman boldy diýip aýtdym diýip, subhanallah diýip awazy bilen. Soň ýaňky Abd ibn Jülendin ol ynanmady diýýär. Ol aýtdy diýýär ki, sen rast aýtdyň. Ha özüňe-hä bilýärsiň, danyşment adam ekeniň, jahanda kezzaplykdan, ýalançylykdan görä ýaramaz hyslat, bet hyslat ynsanyň şanynda bolmaýar. Şol jähtden ýalan gepleme, aýtýan gepiňe pikir etginiň, dogryňy aýt. Şahy Habeşa we bataryka-u danyşmendany Habeşa musulman boldumy diýip dubara tekrar dubara sorady diýýär. Soň Amr ibn Asyň özi jogap berdi ki, Haşa we kella. Ha, hergiz, hergiz men ýalan aýtmaýaryn we Allahdan pena dilýärin kezzap bolmaklykdan, ýalan geplemeklikden. Meniň gepimde zerre barabar ýalanlyk ýok. Habeşanyň padyşasy, olaryň bataryka we ulama we danyşmentleri musulman boldy diýdim diýip, subhanallah diýip awal. Soň Ýene hem bir azrak sowallar munuň ýaly galdy. Köp bir tahkyky bularyň özi mübahise etdiler. Bilahyra soň. Jeýfer padyşaýy Ammanga Hazreti Amr ibn As duşup, köp bir tefsili munuň huzurynda takrir edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň namasy, nama, mektubnamasyny ýetişdirýär. Bil ahyra bil iki dogan ikisiniňem musulman bolmagyna sebäp bolýar. Subhanallah diýip awazy bilen. Bahaýr inşallah tefsili wakyýasyny aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize Bul wakyýalardan sabak almaly. Garaň, ketde-ketde padyşalar, habar-gudratlar, salatynlar, wuzara, wukala we danyşmendler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mektubnamasyny okyp görüp haýran galýardylar. Mutaassir bolýardy. Aýaklaryna we kalplaryna lerze gelýärdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň namaýanda we sefirleriniň her birekleri şu rakam danyşman, Şu rakam ba-ahlak, şu rakam bir fasahatly, balagatly şahsyýetler diňe her ýere barsa, padyşalarga ahlak bilen, adab-u ehtiram bilen, fasahat-u balagat bilen dawat berýärdiler. Islam u Kuran u Resulullahdan namaýandalyk etýärdiler ki, olar kamyýap bolup gelýärdi. Subhanallah diýip awaz berdi. Bizlerem Allah Taala hemmelerimize Islamdan, Kurandan, mesjid u medreselerden, ulama u tulabalardan difa etmeklige we bulardan namaýandalyk etmeklige we bular tarapdan himaýat etmeklige hemmelerimize tawfik we hidaýat nesip etsin. Rabbana takabbal minna innaka entas semiul alim we tub aleyna innaka entat tawwabur rahim bi rahmatika ya.